Garaşsyzlyk bayramynyň öňü türesine Türkmenistanyň ýokary hujaýlarynyň talyplary Aşgabatda 27 sentýabrda geçiriljek köpçülük çärelerine taýýarlanýar. Azatlyk radiosynyň iki habarçysy Türkmen paýtagtyna ýerleşen ýokary hujaýlaryna mejburi çäreler boýunça talyplary berilýän görkezmeler hemde taýýarlyklar barada habar berýärler. Mundan öňki habarçylarymyz bayramçylyk münasibetde Aşgabatyň içerki migrantlardan aras salamagy barada habar berdiler. Döwlet idara karhanalarynyň işgärleri şol sany medeniýet we sunugy işgärleri awgustyň soňky hepdelerine bayramçylyk repetisiýalaryna we marşirowkalara çekilip başlandy. Soňky habarlara görä paýtagtyň ýokary hujaýlarynyň talyplarynyň Aşgabatyň günorta bölegine ýerleşen döwlet minberine geçiriljek dawralara gatnaşmak talap edilýär. Munyň üçin Türkmenistanyň Ulaq we Ara gatnaşyk agentligi tarapyndan ýörüýti awtobuslar belenipdir we olar bayramçylyk güni talyplary çäreleri daşarlar. Ýokary hujaýlarynyň talyplaryndan bayramçylykdan bir güniň 26 sentýabr güni akşam saat 8-de umumy ýaşaýyş çaýlarynyň öňünde ýygnanyşmak talap edilýär. Talyplaryň çäreleri mobilizasiýa edilmegine gatnaşyjylaryň meýilnamalaryna görä awtobuslar 27 sentýabra geçilen gece saat 3-de umumy ýaşaýyş çaýlaryndan çäreleriň geçiriljek ýerine ugrarlar. Günüň ahyryna gece saat 11 töwereklerine talyplary ýörüýti awtobuslarda ýygyny daşamak gödüňine tutulýar. Häzirden talyplara çäreleriň geçiriljek güni artykmaç iýip içmezlik, çäreniň dowamyna ýa-da çäreleri barada umumyň artykmaç gürlemezlik, öz ýagdaýlarynyň şikaýet etmezlik tapşyrylýar. Çärelere gatnaşmaly edilen talyplar eger öz öýlerinden gatnap okuýan bolsa 27 sentýabra geçilen gece olardan hem umumy ýaşaýyş çaýlaryna galmak talap edilýär. Mejburi çäreleri gurnaýjylar bu ýagdaýy adatdan daşary ýagdaýlaryň öňüne almak tynançlyklar bilen düşündirýärler. 26 sentýabr güni akşam saat 8-de umumy ýaşaýyş çaýlarynyň öňüne geçiriljek barlyk wagtyna ýerine tapylmadyk talyplary okudan çykarylmak howpy bilen haýbat atylýar. Bu ýagdaýyň diňe özleriniň däl, eýsem döwlet işinde işleýän enatalarynyň ýa-da dogonlarynyň geljegine de howp hawandyrjakdygy duýduruldy. Diýip bir çäre Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Gal berse-de dawara güni ýokary hujaýlaryna berkediljek awtobuslar üçin her bir talypdan 5 manat meşberine pul ýygnalypdyr. Azatlygyň habarçylaryna görä bayramçylyk güni Aşgabatda jemgyýetçilik transportunyň iş tertibiniň çäklendirilmegine, paýtagtyň günorta böleginde dawraly ýürüýüşleriň geçirilýän sebäpine ýollaryň petiklenilmegine garaşlýar. Türkmenistanyň büdjet işgärleri we talyp ýaşlar möhüm bayramçylyklarda geçirilýän köpçülük çärelerine mejburi çekilýärler. Galy berse-de büdjet işgärleri öz wezife borçlaryndan daşary ýowarlary, arasalaýyş we awatlaýyş işlerine hem mejburi çekilýärler. 2017-nji ýyla çen 27-nji oktýabrda belenen garaşsyzlyk bayramy soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistanda 27 sentýabrda belenip geçilýär.